الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق وصدق رسوله النبي الكريم الأمين درودي بعداد هادي دين رسولي رحمة للعالمين غا Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi Mudam ummat üçin talhirdi aýşy Bibi mabut anyň atyn Muhammad Makamaty hergiz ýetmedi had. Hudanyň rahmeti bolsun damadam, Anyň awladyga, ashabyga hem. Tamamy Hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin yhlas bilen bir mertebe Durud şerif okysaňyz Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman byradarlar! Mahy mübarek Ramazanyň ikilenji jumasy huzurlaryňyzda. Taryhy Yslam we Syreti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 220-lenji bahşy, 220-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna Jeziratul Arapdan, Memleketi Arapdan muhtelif mantykalardan waftlar we namaýandalar gelip, duşmaklygy, mulakat etmekligi barasynda kablan huzurlaryňyzda hançaha waftu namaýandalaryň wakyasy beýan boldy. Sene dokuzynjy hijriniň ahyrynda wafdu namaýandalaryň mutaaddat mantykalardan gelmekligi şuru boldy. Çünki Gazweýe Tabukdan soň, Feth-i Mekgeden soň Islam we ähli Islamga bir galaba, Bir syýasat we bir ruh kapyrlaryň üstüne peýda boldy. Şol jähetden kapyrlar muhtalif mantykalarda müşrikler öz ortalarynda muhasyn sefitleri we serdarlary bilen meşwere edip, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna iman getirmeklik üçin, sulh etmeklik üçin, teslim bolmaklyk üçin gelmäge başladylar. Subhanallah diýiň owazy belent. Şol jähetden sene onlenji hijriga Amul Wufud diýilýän namaýandalaryň gelmekliginiň ýyly, heýatleriň, namaýandalaryň gelýän ýyly, gelen, köp gelen ýyly kesret bilen. Gazwaýy Tabukdan soň sene dokuzynjy hijriniň ahyrlarynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna mutawajjih bolan Amir ibn Sa'd diýen bir kowum bardy. Amir ibn Sa'sa'anyň kowumlary we şol kowumyň adyna hem Beni Sa'sa'a diýerdi. Şol kowumdan bir jemaat neferler betawry namaýanda we wafd Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler. Amma bu namaýandalaryň içinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahabaýy kiramlaryň sersähterine duşmany Amir ibn Tufayl diýerdi ki bol gazweýi Bir Maunada takryban 70 nefer sahabaýy kiramlaryň huffaz we karylarynyň şehit bolmasyna desise gurşapdy. Ana şul zalymyň özi hem bardy. Amir ibn Tufayl diýerdi. We munuň bir ilagalaryndan Erbed ibn Kaýs diýen hem bir serdar bardy. We başga hem bir ketdeken jemaat neferler şularyň serkerdeliginde Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna geldiler mutawwajjih boluň. Amma ýolda bir desisa we bir program we plany şum bular gursadylar. Amir ibn Tufayl we Arbad ibn Kaýs ikisi başga hemdiwanlaryny ýanyna goşman. Amir ibn Tufayl Beni Sa'sa'anyň bir mynapygydy. Beni Sa'sa'anyň bir ketdeken şeýtanydy. Köp mekkaru, aýýaru, huşýaru, çalakdy. Bul Erbed ibn Kaýs serdaryga aýtdy, Ikimiz bir hile gurşaly, bir çans edeli, ki eger şul çansymyz barabar gelse, Nauzubillahi min zalik, Muhammedi katl ederis diýdi. Näme üçin? Amir ibn Tufaýlyň özi aýtdy ki, Menä özüň tanýarsyň köp gepe çalak, Men Muhammedi we onuň sahabalaryny we onuň paýradarlaryny öz şirin alpazlarym bilen, öz fasahat we balagatym bilen, öz mekkarlyk we aýýarlyk we çapylyslygym bilen Özüme tarap jelp eder, şol halatda sen yzragynda dur onuň we öz gylyjyňy tizlik bilen gabyndan çykaryp Muhammediň gerdenine urgunyň diýdi, Nauzubillahi min zalik. Amma baraha men huzurlaryňyzda aýat-y şerifani ki tilawat ediyorum we yemkuruna we yemkurullah. Wallahu hayrul makirin. Duşman, mynapyk, kafir, şeýtan, gunagun planlary, desiseleri, programy şumlary enjam berýär, amma Allah subhanahu wa taala ony hunsa etýär, subhanallah owazy bilen. Pygamberleriň mukabalasyna Sahabalaryň mukabalasyna, ymamlaryň mukabalasyna, ulamalaryň mukabalasyna, diniň hyzmatkarlarynyň mukabalasyna, mesjid we medresäniň mukabalasyna duşman her wagt öz plany şumyny, öz programy şumyny tassyklarmeklik üçin intihaý derejede köşk eden, amma Allah Rabbul Izzet Kudraty Kamil, Allamul Guýub, Basirun bil Ibad, Perwerdigarymyz, Habirun bima ta'malun, tamamy bendeleriň etýän işinden, kalbyndaky razlardan, hufiýa planlaryndan agahiýeti bar. Şol jähetden Perwerdigarymyzyň irada we gudratyndan daşary çykyp, hiç bir supertakat imperator we hiç bir desiseger u plangeriň özi öz plan işlemini tatbyk berip bilmeýär, hiç alyp gidip bilmeýär. Garaň bul iki neferiň özi tans etdi. Emma Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň habary ýokdy. Sahabai kiramlaryň habary ýokdy. Bilahyra bularyň hindispanlaryň hem habary ýokdy. Wagty ki bular Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna bardylar. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna baryp duşandan soň, awwal bilen şol Amir ibn Tufaýlyň özi aýtdy ki, Ýa Seýýiduna! Seýýid diýip ol wagtda araplar öz istilasynda mutasarrifi kül, hulasasy butlarynyň mabudy batylylarynyň derejesindäki adamga seýýid diýerdi. Ýa seýýiduna diýdi pygamberlerimize. Pygamberlerimiz aýtdy ki, mutawajjih boluň, Eý Amir ibn Tufaýl, mekgarlyk we aýýarlyk etmeginiň, Şeýtanyň pylany şumlary meniň üstüme tatbyk bermeginiň, meni hudaýlyk derejä ýetirmeginiň, men seýit däl, men Allanyň resuly diýdi, subhanallah diýip owazy bilen. Seýit beýin manaýy ki, men mutasarrifi kul däl, ihtiýar muhtary kul däl, We kainatyň tamamy ygtyýary meniň elimde ýok. Men Allanyň ajiz bendesi we Allanyň iberen resuly bolýaryn diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Meni öz batyl hudalaryňyzyň jaýynda karar bermäň diýdi. Soň Amir ibn Tufaýlyň özi awwalky harbasynda nakam galdy, Subhanallah diýip owazy bilen. Şul gep bilen pygamberlerimiz azyrak Munuň özi göteribilejekdi. Emma pygamberlerimiz Allah subhanahu we taalanyň terbiýe beren bendesi subhanallah diýip owazy bilen. Addabani Rabbi fa ahsana ta'dibi. Maňa Rabbim terbiýe berdi, ses meniň terbiýäme behter karar berdi diýip subhanallah diýip owazy bilen. Her bir zalymyň, her bir kafyryň, her bir çapulusyň, her bir Pylanger we desisegeriň pylany şumuna biziň pygamberimiz aldanmaýar se subhanallah diýip owazy bilen. Ondan soň Amir ibn Nufaýryň özi, Amir ibn Tufaýryň özi aýtdy ki, Eý Muhammed, men saňa gaty muhabbet edip geldim, şol jähetden meni özüňe dost we muhlis aýlandyrgyn diýdi. Özüňe halys dost aýlandyrgynyň diýdi. Men saňa halys dost bolmana geldim diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, La. Seni men özüme halys dost aýlandyrmaýaryn. Hatta an tu'mina billah. Taýyn ki sen Allaha kamyl iman getirmeseň diýdi. Subhanallah bima walla. Men kafyry özüme dost etmeýärin. Allanyň duşmanyny, müşriki, zalym we munafygy men özüme dost karar bermeýän, taýyn ki Allaha iman getirmeseň diýdi, Subhanallah diýip owazy bilen. Soň üçlenji mertebede munuň özi aýtdy ki, eger men musulman bolsam, maňa mansab we şöhre näme hak berjek diýdi. Men musulman bolsam maňa mansap we şöhret näme hak berjek diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, eger sen musulman bolsaň, adi musulmanlarga, ammay musulmanlarga Allah subhanahu wa taala öz kelamy mukaddesinde näme hak taýyn eden bolsa şol haky men saňa bererin diýdi. Subhanallah bima wa Ol hakdan zyýat men saňa hak wada edip bilmeýärin diýdi. Seniň musulman bolanyň üçin, iman getireniň üçin Allah subhanahu wa taala näme hakyky musulmanlara taýyn edipdir. Şol haky men saňa bererin diýdi subhanallah diýip owazy bilen. Soň munuň özi ýaňdan ýene bir mertebe Pygamber sallallahu aleýhi we selleme hitap edip aýtdy ki, Men musulman boljak, başarty ki meni Özüň wepat edenden soň öz jaýyňa meni halypa, janyşin we kaýymakam karar berseň diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Bul işi hergiz men edip bilmeýärin diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Amir ibn Tufaýlyň özi aýtdy, Onda eý Muhammet, gyşlaky mantykalarga sen hökümetdarlyk etginiň we şäherleriň hökümetdarlygyny maňa teslim etginiň, ondan soň men öz tamamy kowumlarym, moýsefitlerim, serdarlarym bilen musulman bolaýyn, iman getireýin, eger meni bul ahyry şertimi kabul etmeseň, onda men Kowmy Gassanyň müňlerçe sowarilerini we pyýadalaryny we onuň şahsawarlaryny we onuň leşgeri nizamylaryny alyp seniň üstüňe hüjüm ederin we seni rişeten we bihten ederin diýdi. Nauzubillahi min zalik. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem çünki syýasatdan gorkýan şahsyýet däldi. Häli täze gazwe-i Tabukdan gelen kiki Kowmy Gassanyň, Saltanat-y Gassan we Saltanat-y Rumyň leşha, leşgerlerine we kumandany jengi we nizamylaryna şikest berip gelerdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Şol jähtden Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdy ki, Seniň bul syýasatyňdan men we meniň sahabam, meniň dinim we Kuranym gorkmaýar diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Bul iş seniň eliňden gelmeýär diýdi. Allah seniň mukabylyňda seni nestu nabud eder, tamamy kowmuň bilen, tamamy leşgeriň bilen, tamamy syýasatyň bilen Allah seni rişeken eder eger sen islamyň mukabylasyna çyksaň diýdi. Subhanallah diýip awazy bilen. Soň bu şunçalyk gep aýdyp şu başga öýle-köýle diýmedi. Yzyna döndi. Soň nobatma-nobat moýsefitler duşdy her haýsysy. Amma munuň takdyrynda iman ýokdy. Ol musulman bolmady. Arbat ibn Kaýsyň ozam musulman bolmady. Lekin başga baran moýsefitleriň hemmesi olaryň ýüreklerinde gurur ýokdy. Zitlik we ynatlyk ýokdy. Yhlas bilen baranty başga moýsefitler u serdarlar musulman boldy Subhanallah diýip awazy bilen. Kese, kejesen adam, kasyşan adam islam bilen, Kuran bilen, sahibi Kuran Muhammedur Resulullah bilen kasyşan adam, kejesen adam, zitlik eden adam, mansabu şöki bilen adam nakam boldy. Imandan hisse alyp bilmedi Allah ony mahrum etdi Allah nejat bersin hemmelerimizi amin diýiň bawazy bilen. Şol jähtden bizlerge bir keslekem sabak we ibret hasyl bolýar ki, Islamyň mukabalasyna, Kuranyň mukabalasyna, ulamanyň mukabalasyna, mesjid we medresäniň mukabalasyna, diniň mukabalasyna hiç wagt zitlik etmeli däl, gurur etmeli däl, gerden tezlik etmeli däl, itaat etmeli we yhlas etmeli Subhanallah diýiň bawazy bilen. Garan yzdaky moýsefitler yhlas etdiler. Olar ilkinji otyrlar gerdenden hamyz ne kej etdiler, ne pas etdiler, ne mansap diledi, ne çowky diledi, ne maly dünýä diledi, ne hukuk diledi. Fakat olar aýtdy ki, kamyýaplyk musulman bolsak diýdi, Subhanallah diýip awazy bilen. Şol jihetden Başga moýsefitler musulman boldy, patyşyk kejesen nakam boldy, biiman boldy, Allah nejat bersin, amin diýiň bawazy bilen. Soň bular Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyndan hereket etdiler. Bular ýola çykan pillesinde Amir ibn Tufaýlyň ha Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bular hereket edenden soň yzyndan beddua etdi. Hudaýa Eý meniň Rabbym! Amir ibn Tufaýly ki, birnäçe ýyl owwal 70 nefer meniň hafyzy Kuran şagirdimi şehit edipdi. Bul zalym bu gün gelip Kuranyň mukabalasyna, Pygamberiň mukabalasyna tawhid etýär. Ýa Allah! Muny özüň jezaýy amalyna ýetişdirginiň, amma başga muhlis musulmanlary we başga kowumlaryny hidaýat etginiň diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bedduasy muňa ýetişdi. Bul zalym aňyr meýdana çykandan soň Arbat ibn Kaýsa syýasat edip aýtdy ki, Men saňa aýtmapdymmy? Ki men Muhammedi öz gepime meşgul eden tyllasynda ýeňsesinden baryp gylyç bilen boýnuna urgunym diýip, şikara sen aýdyşan gepde durmadyň. Çikara sen meniň aýdan emrimi berjaý etmediň? Arbat ibn Kaýsyň özi aýtdy ki, meniň üstüme syýasat etme. Men her wagtdaky Muhammediň yzynda seniň gepiňe meşgul pyllasynda öz gylyjymy gabymdan bir garyş çykaran pyllamda meniň alymda bir ahany diwar meniň öňüme gelýärdi ki Muhammed Muhammed bilen ortamda pena bolýardy diýdi subhanallah diýdi awazy bilen. Ikilenji mertebe çykaran pyllamda Bir äžder bir şiriň özi meniň üstüme hüjüm etdi, garypdy ki meniň özüm mundan gorkup ýykylsam diýdi. Allahu Ekber diýip awazy bilen. Üçlenji mertebede gylyç çykarjak pyllamda bir garyşly gylyjymy gabyndan çykarypdym, meniň elim şel boldy, gören ýok, mana elim iş beren ýok diýdi. Allahu Ekber diýip awazy bilen. Meniň elim iş bermäni goýdy diýdi. Garaň, aziz kowumlar, Rabbymyz öz dininiň hadymyny, öz mahbub pygamberini duşmanyň şerinden, duşmanyň pylany şumundan närakam hifazat etýär. Ana şonuň şekilli, ta kyýamataça her kim Muhammedur Resulullanyň ýoluny mähkem tutup, her bir alymyň özi, her bir dawatçynyň özi, her bir hyzmatkary diniň özi, her bir moýsefiniň özi, her bir serdary kowmuň özi dinden difa etse, Kurandan difa etse, Islamdan difa etse, mesjid-i medreseden difa etse, Allah ony himaýat etmeli we hifazat etmeli. Subhanallah diýip awazy beren. Hem şunaniki öz mahbub pygamberini hifazat etdi duşmanyň şerinden, duşmanyň gylyjyndan. Soň Amir ibn Tufaýlyň özi ýolda bir gaty merizlige giriftar boldy. Ýolda haýsy bir biwa aýalyň öýi bardy. Şol öýe bul özüni eltip taşlady. Allah subhanahu wa taala tarapdan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bedduasy muny girip çekdi. Munuň özi hiç bir hereket eder isgini ýokdy. Gaty merezine giriftar boldy. Taun merezine giriftar boldy. Bir ahyra munuň özi öler halata geldi. Ýanynda bir näçe sany hyzmatkar bardy. Garaň, Allah nejat bersin zitdik we inatlykdan. Öljek halatynda hem munuň özi aýtdy ki, Men Muhammediň bedduasyna giriftar bolup, meniň özüm öler halata geldim, amma bisteräniň üstünde bir ýatyp ölmäýin, meniň atymy getiriň gurşap diýdi. Atyny gurşap getirdi, atynyň üstüne münüp, munuň özi diwana boldy. Öz gylyjyny ýalaňaçlap, bir eli bilen atynyň eýerinden ýapyşyp, Çapan ýörşi, Eý Azraýyl nirde sen? Eý Azraýyl nirde sen? Allah şu rakam diwana edip, şu rakam tauna giriftar edip, eltip bir jeňňele aty eltip urdy, şo ýerde taba bolup, halak bolup, reswa bolup katyl bolup jähenneme munuň özi wasyl boldy Allah nejat bersin amin diýiň dawwa bilen. Şol jihetden Allah nyň Resulynyň diniň hyzmatkarlarynyň bedduasyndan ijtinap etmeli, ihtiraz etmeli, gorkmaly, Biters az ahy mazluman, der hangamy dua kerden, ijabat az deri hak bahri istikbal miýaýet Subhanallah diýip awazy bilen. Soň Erbad ibn Kaýs, Olam köp bir magrur mutakabbirdi. Ibrat-u sabak almaýar takabbur adamlar Kur'an-u hadysdan, waaz-u nesihatdan. Seasrifu an aýatiyellezine ýetekebberuna. Allah subhanahu we taala aýtýar, Men öz Kur'an-u hadysymyň nyşanalaryndan, alamatlaryndan tekebburlyk etýän adamyň ýüzüni döndürýärin. Ony uzak etýärin, oňa men hidaýat nesip edem ýok diýýär. Allah nejat bersin, amin diýiň bawazy beren. Şol ýerden ajyzlyk etseňiz, yhlas etseňiz, muhabbat etseňiz, hidaýat taparsyňyz. Hudaý ýakasda gururlyk etseňiz, tekebburlyk etseňiz, hasap etmezlik etseňiz, hudpisentlik etseňiz, Allah nejat bersin, nakamlyk bolmaly netijesi. Amin diýiň hemme. Allah nejat bersin. Bilahyra Arbad ibn Kaýs Başga moýsefitlerden öz mantakasyna Beni Sa'da kowmy bardy. Barandan soň kowumlar öňünden çykyp sorady. Başgalardan owwal munuň öz atynyň üstündeki, munuň öz jogap berdi ki, ýalan gepledi. Aýtdy ki, men Muhammediň ýanyndan geldim. Nauzubillah Muhammediň ýoly nahak eken diýdi. Muhammet meniň bedime geldi diýdi. Eger şu wagt meniň Muhammet meniň alymda bolsady, o ýerdeki gudratym ýetmedi. Men öz haltamdaky oklary çykaryp, bir tarapdan üstüne zarba edip Muhammedi katl ederdim diýdi, nauzubillah. Şul alfazy aýdyp otyrdy ki, asmandan bir ýyldyrym geldi. Bir ýyldyrym çakyp, bir rad-u bark gelip, bul zalymy şo ýerde sowaýysy bilen öldürip köýdürip taşlady kowumlaryň huzurynda Allahu Ekber diýip owazy bilen. Garaň, garaň Allanyň kahru gazabyna. Wagtyky bir agzyny, galat geplerini, nejes kowlaryny Resulullanyň biedepliginde çykarmana başlady. Allanyň gazaby joşa gelip şo ýerde Öz mantykasynda, kowumlarynyň alynda Allah muny halak etdi rad-u bark bilen, Allahu Ekber diýip owazy bilen. Perwerdigarymyzyň her kysym gazaplary bar, her kysym azaplary bar. Şol jihetden bul zalymlaryň wakyalaryndan, bul haýynlaryň, munafyklaryň, şeýatinul insleriň wakyalaryndan sabak almaly, pendu nesihat almaly, zahyr u batynlarymyzy kontrol etmeli, ýüreklerimizi Kuran u hadysga, Muhammedur Resulullaha, Muhammedur Resulullah'yň warisi, ulamalarymyz u tulabalarymyz Kuran u hadysga yhlas etmeli, ýüreklerimizi bularyň muhabbeti bilen doldurmaly. Jepa etmeli, wapa etmeli, ta ki şol zalymlara gelen musybatlar Hudaý nahasta biziň üstümize gelmez ýanak Allah nejat bersin amin diýiň bu awazy bilen. Amma aziz kowumlar başga kowumlary bul şerde halak bolandan soň beýanky moýsefitler aýtdy ki, Amir ibn Tufaýlyň özi ýolda halak boldy, Arbad ibn Kaýsyň özi ýolda halak boldy. Bular awaldan hem tanyýorsyňyz bul adamlar närakam kowumyň içinde Suw laýlap balyk tutup ýören adamlarky, Homyň içinde narakam bir zulumkar adamlarky, Homyň içinde narakam bir hyýanatkar serdarlarky tanyýorsyňyz. Bularyň gepine yşanmaň! Bizler Muhammedur Resulullany berhak paýgumber tapdyk. Musulma Muhammedur Resulullanyň tilawat etýän kelamlaryny asaldan şirin tapdyk. Muhammet Resulullanyň dinine bizler dünýä we ahyretiň kamýaplygyny tapdyk şol jähetden bizler-hä iman getirdik sizlerem iman getiriň diýdi Subhanallah diýme owazy bilen. Şul iki nefer betmaşdan başga kowmy Beni Sa'sanyň hemmesi muhlis moýsefitleriniň aýdanyny edip musulman boldy we iman getirdi Subhanallah diýme owazy bilen. Hak kamýap boldy we batylyň özi nakam boldy. Bolsa aziz kowumlar Bir wagt bu namaýanda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna gelip we olaryň netijeleriniň beýany. Mahy mübarek Ramazanyň aýy, wagtlaryňyzy zyýat almaýaryn. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize hemmelerimize bu taryhy wakyatlardan, bul Pendamuz, sabagamuz wakyalardan her bireklerimiz sabak alsak, ibret alsak, öz milletlerimizi Kuran we hadys Muhammedur Resulullah sallallahu aleýhi we sellem mübarek sünnetlerine mutabyk aýlandyrsak, Perwerdigärimiz hemmelerimize towfyk we hidaýet nesip etsin, sabak almaklyga we pendu nesihat almaklyga öz abady zindegimizi Pygamber sallallahu aleýhi we sellem we sahaba-i kiramlaryň tarykasyna mutabyk gurşamaklyga.